Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Musulman doğanımız soraptır. Kurbanlıkta günah dökülüyor deyip hingillik uçyarlar. Şu hakkında düşünürseniz deyiptir. Musulman doğanlar kurbanlık bolsun, başka vaqt bolsun hingillik uçmakta gurrun yok. Emma näme niyet bilen, kim bilen, nirde uçyan şoňa göre dogry bolman bilýär. Misal üçin, eger günah dökülýär diýen niyet bilen hingillik uçsa, ýa-da erkekler, ayal gyýdylar bilen bile garym gatym bolup hingillik uçsalar, bu haram bolýar. Çünki musulman doganlar İslamda biri-birine nämehrem bolan erkekler bilen zenanlaryň garym gatym bolmakly haram hasaplanýar. Gynansak da bizde gurbanlykda aýdym-aýdyp zenan erkek bolup goh galmagal bolup hingillik uçýarlar. Bu hareketleriň Qurban bayramy bilen, türkmençiligimiz bilen hiç il baglanşygy ýok. Beter bu ýagdaý biziň içimizde käbir kişileriň dinimizden, türkmençiligimizden, arnamyzdan, utanç haýadan gaty uzaklaşanlygyny görkezýär. Dinimizden uzaklaşanlygyny görkezýär, çünki musulmançylykda bu hil edip aýdymsazly, ayal erkek garym gatym bolup üýşmelen etmek dogry hasaplanmaýar. Bu hil edip gurbanlyk bellenilmeýär. Türkmençilikden, arnamyzdan, utanç haýadan uzaklaşýanlygyny görkezýär diýdik. Sebäbi biriniň gyýzy, gelini başga erkek bilen hingillik uçýar. Erkek bilen hingillik uçmandy daşta gora erkekden doly, eteğini galygyp hingillik uçýarlar, keseki erkeklerim olary sinap durýarlar. Türkmençilikde bu zatlar ýok musulmanlar. Däwimizde, desturumyzda bu zatlar ýok biziň. Haýsy arnamysly türkmen öz ayal gyýdynyň şu hereketine razy bolup biler. Eger razy bolýan bolsa, başga erkekleriň oňuna şeýdip hingillik uçup durmaklygyny gabanmaýan bolsa, ol deýusluk bolýar. Eger biri gurbanlykda hingillik uçsaň günah dökülýär diýip çyndanam inanýan bolsa, bu inanjyň özü günah. Günah dökülmegini islesek, ilki bilen musulman kişi günah işlerden kaçmaly. Ýalňyşlyk bilen günah etseň tövbe etmeli, Allah Taala'dan bagşlanma dilemeli. Ýaxşy sowaply amallar etmeli, şonda günah dökülýär. Eger bir kişi gurbanlykda hingillik uçsaň günah dökülýär diýip oýun edip diýen bolsa, ýene günahkar bolýar. Sebäbi musulman doganlar sowap we günah diýilen zatlar oýunjak däl. Dine deýişli hiç bir zat bilen oýun edilmeýär. Üstünden gülünmeye. Allah saklasın, dine deýişli bir zadyň üstünden gülmek kişiniň imanyny puj edip biljek derejede howpludyr, kafir bolup bilýär. Şonuň üçin doganlar dine deýişli zatlara hormatymyz, sylamyz uly bolsun. Dine deýişli bir zat gürüljek bolsak, sözlerimiz saýlap gürläliň, syla hormat bilen gürläliň. Eger bir musulman bilmän, ýalňyşyp öň şu zatlary eden bolsa, ýalňyşmaýan adam ýok. Tövbe etmeliler ve bu hirzatlardan kaça durmalılar. Zenan doğanlarımız bu hiri üýşmelenlere gitmesinler. İmanly, asılly Türkmen gyýdyna, musulman gyýdyna bu hillerlere gitmek gelişmeýär. Bilişiňiz ýaly musulman doğanlar bayramlar şatlanmak üçin bayram edilipdir. Şu ýalňyş zatlar edilmese ve dinimizin halal ve haram diýen zatlaryna dikkat etsek hingillik uçuvermeli musulman doganlar. Zenanlar erkeklerden ayrı bolmalylar. Keseki erkekleriň gözünden uzakda bolmalylar. Öz aralaryna hingillik uçsunlar, ziýany ýok. Erkeklerim öz aralaryna halal oýunlar bilen güýmeni bermeliler. Dinimiz İslam musulman doganlar oýnamaň, şatlanmaň diýen ok. Oýnanda, şatlananda halala we haramy ünsver diýe. Elhamdülillahi Rabbil alemin.